Yaqinna Avstriya Respublikasynyň Wena şäherine Wengriýanyň Başkeskum welaýatyna 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly ilip aglan edilmegi we ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şany 30 ýyllygy münasibetli. Türkmenistanyň Avstriya Respublikasynyň elçixanasynyň garamagyna medeni çäreler geçirildi. Awstriýanyň Wena şäherini ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň sazanalarynyň ýerini ýetiren aýdymlar sazlary, berqarar döwletimiziň beýik ösüşleriniň, dünýädäki belen şan şöhratynyň, halklar arasynda güllä we sendo sogony gatnaşyklarynyň öz boşly wastyna gurilýar. Türkmenistanyň medeniýet we sanat işgärleriniň konserdi uly şatlyk şowkyna beslendi. Milli libasy aýdymçylarymyzyň sazanalarymyzyň ýerini ýetiren aýdym sazlaryny çäre gatnaşyjylar şowkuny el çarpyşmalar bilen garşyladylar. Ýurdumyzyň sanat ustatlarynyň ýerini ýetiren aýdym sazlary tomoşaçylaryň kalbyna aýratyn joşgun döredip, göwnlerini ganatlandyrdy. Türkmenistanyň medeniýet we sanat işgärleriniň joşguny aýdym sazlaryna giňgerim berilmegi, şatlyk şowkuny ýokary ruh welentlige beslenip geçen däwerany ýatdan çykmajak pursatlara urildi.